O zahyran şulaň muşkilleri, zahyran görende dýubendiler bilen, emma hakykatda şula henefiler bilen belki-de maturidi bilen şulaň muşkili bar we eş'eri bilen belki şula ehli sünnet wel jemaat bilen muşkili bar musulman dogan. Ýöne men sap sada aýdaýyn we-de şula şulary ki şu günki mantagada şupurym şury gowga edip-de barahym mahyr muhyra salyp gatym gar bolup gezip ýärler-a. Şula ehli sünnet wel jemaatdan däl musulman doganym. Delil aýdaýyn gulak as we-de näme delil bar? Şundan görä ähli sünnet, sünnete tabyg, wel jemaat ijma ummata tabyg diýdi. Iki däne mana başlady. Ähli sünnet wel jemaat. Biz hem ähli sünnet sünnete tabyg we ijma ummata-da biz tabyg musulman dogan. Şoňa görä maňa saňa ähli sünnet wel jemaat diýip aýdylýar. Inerkem we-de men näçe zat sanaýyn şurada. Keşi gaýry muhalletleri ke şu günki mantagada ba iddaýy henefi halysow bilmeýän biz selefiýow falan we-de şular ýöne gürrüňligimi men açyklap aýdaýyn. Ondan soňra-da selefi bilen gaýry muhallediň parh etýärligini awalda bir ýerde aýtdym, ýene-de inşallah taala men ýamaşa açyklap düşündirip bereýin. Şu gaýry muhalletler ba iddaýy selefiýet musulman dogan şular küllen munkiri ejma şular. Inälekem şi Molla Esedulla Ekberi şi öz ýazan jözbesinde bar ahym. Şu meseläni açyklap-açyklap aýdypdyr ki, şu bende nämä tabyg, nämä tabyg däldiginiň hakynda. Ilerlekem sefeýi siýo heftinde awwal ony okyp berdim, ýene-de mesele wazyhräk bolsun, okyp bereýin we-de ba tamam müjerret aýtýar, Meger ne inest Ki Kuran mifermaýad ez Hodawend we Resuleş peýrewi kunid we aýat ahadisi bişumari der in zemine wujud darad ki zikri anha guzeşt. Meger mişewed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bi teklidi zik mezahib emr kuned in towhini bi Resulullah as falan as falan as muň ýanyndan getirip özi aýat getirip falan edip musulman dogan we de Kuran bize fakat Allah bilen pygamberiň yzyna düşmeli diýmekdir. Allah emr edipdir, Ýa eýýühellezine âmenû, eý iman getiren adamlar, ati'ullah, Allahyň aýdanyna görä boluň, we ati'ur Rasul, pygamberiň aýdanyna boluň, we ulil emri minkum, öz fukahalaryňyň aýdanyna görä boluň. Hemçinin köde Nisa aýy penja nosunda şu metlep geligli. Ondan soňra ýene bir üç zatdan başga-da ýene Allah Taala sure Sure Nisada we ýettebi gaýre sebilil mu'minin, imanly adamlaryň gyzyny gaýryndan düşen adam ol jähennemi diýip aýdypdyr. Ummaty yslamyň fukahalary, mujtehitleri, usulyleri şu aýatdan ijma sabyt edipdirler. Ýeni maňa saňa Allah Resul dört zadyň yzyna düşmeklige hokm edildi. Allaň aýdanyna görä bolmaly, Pygamber aleyhisselam aýdanyna görä bolmaly, fukahalaryň aýdanyna görä bolmaly we ijma ummat bilen bolmaly. We şu Hudaýyň bendeleri küllen şu aýtýan kepini görýäňä, Hudaý bilen pygamber. Şoň aşagynda bir portyp ýatan kep bar, ony men jaýynda sabyt edeýin, keşile ijma ummaty musulmandygyny kabul ediler. Ondan soňra-da Ummatyň içinde kyýas diýip bir mesele bar. Kuran, Kitabullah, Sünneti Resulullah, ijma, kyýas. Kyýasa-da hususy Hudaýyň bendeleri müňkür musulman. Musulman doganlar. Kyýas bir öz esli usuly şer wagty ki Kuranda hadysdan delil bolmasa, o bärde bir mebna bilen bir mesele bar hem bir şo bir mysal bir zat bilen delil getirýärler. Şu kyýasy da mütäessifana şula inkar edildi.